Aziz Türkmenistan vatandaşlarım, sizlerden haýyş, yarın bu meclis olmasyn, ayağa kalkyn, bu Türkmenistany elden gitdirmäliň. Birinjisi. Ikinjisi de Türkiýäniň prezidentine haýyşym, başbakanyna, Lütfen biziň kyzymyz Dursultan Taganowany azat etmegini istiyoruz. Azat olsun biziň kyzymyz. Biziň kyzymyzyň günäsi yok. Bu yana kadar konsulstwanyň gepine girip sakladyňyz. Hiçbir şey bulamadyňyz. Azat ediň meniň kyzymy. Biz hemişe izindeyiz, arkasyndaýyz. Azat olsun Dursultan kyzym. Halky üçin janyny bermege taýar boldy. Azat ediň o kyzymyzy, azat ediň.